Eýranyň Türkmen Sähra diýen ýerinde Kasym atly bir daýhan türkmen ýigidi ýaşapdyr. Oň ogullun gyzyn ýeki perdenden bolmandyr. Günlerde bir gün Kasymyň düýşüne ýagşy zadylaň biri girip Mekke Medine ziyaret etmegini, ol ýerde de dileginiň kabul boljagyny aýdypdyr. Kasym bu düýşü oraşan bilip ertesi bir kerwene goşulşyp ýoly rowany bolupdyr. Az ýöräp, köp ýöräp, Kasymyň ýoly kerwenden aýrylyp başga bir tarapa gönügipdir. Şülüsanyň içinde Kasymyň ýoluny bir şiir peleň baglapdyr. Kasym şiir peleňi wasp edip, durmuş ahwalatyny gurrun berip, 5 kelime söz aýdar boldy. Gör bak, näme diýerkä. Hak nazar etken hayvan eysin bir haklyň şiirisin. Ýollarym düzübe seni hak berdiňersin. Eziýlere ganim dersin, ähli hayvan birisin. Şahı merdan hemşir huda senem şonun birisin. Umid ettim nazar sarsan buyur bizi kâr. Üçün bolli paýpyýadey öl ýurdundan gelmişem. Hicivini varalayıp hakiyata sarmışam. Teşne söyleyim men kim gelmeyi sana duçar bolmuşam. Heli ölüm bir saydım seni ölmüşem. Etim haram nevdim halar hıyal etmeyim. Renkin ineremindir yatıdağın gülyali. Yüvüzümün zalimindir adam attan akıllı. Hak sana neylat beripdir hem gayratlı şekilli. Şiir hudani tanir misin senin adın dakıllı. Her cuma yarateyle barıp gamar baba. Hazım kabul eylese savurumum beladır. Derdim yok mine deyin men utullum uludan. Toyda yazsa kim bilir min kelem özüm yanıdan. Sana da ömür dilermin barıp kadir Allah'dan. Senin tarifim edeyin ama varsam olama. Vereydi sey ıskını oğlu büyük bolar. Ata saptır kimde kalır yine aynı kap bolar. Ya içip git ya içip mümbirdirdim dit bolar. Kasım aydar bolmak ölmek ömdün girýän dep bolar. Bir ahır son mehnelermin ağıtıyar yapsıyma. Ya içip git ya içip mümbirdirdim dit bolar. Kasım aydar bolmak ölmek